Gepleýär Azatlyk radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Kepdäniň jemi bilen men ýogşan anlaýar. Bu hepde websaytymyzda iň köp okulan makalalaryň başyny Türkmenistanyň adatlygyň jurnalisti Amanmurat Bugaýew fazygaly ýagdaýda wepat boldy diýen habar çekýär. Türkmenistanyň saýlawçylaryň 91% ses berdi. Saýlawlara diňe yerli synçylar syn etdi. Daşary ýurtlarda bilim alýan türkmen ýaşlarynyň goşun gullugy üçin Türkmenistana dolanmak talap edilýär. Hojasy bar belki goluna degmez. Häkimetler üç arka taraplarını täze derejelere çykarýar. Aşgabat Türkmenbaşy ýoluna bolan ýol kelekçiligine 4 adam öldü we başga da onu golay yaralandy diýen atlan çap edilen habarlar hem bu hepde iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp dinlenen gepleşiklerimiziň başyny Amanmurat Bugaýew bilen soňky söhbetdeşlik diýen atlan çap edilen gepleşik çekýär. Döwlet mediýasy rul başyna birden any görkezýän karikatura çap etdi. Häkimetler sürüji aýal gyzlarga syar. Aşgabatda ýumurtga gytçylygy ýene güýçlendi. Adiýanyň ösüşwanky täze hesabatyna türkmen ykdysadyýatynyň kynçylykly şertlerini ikrar edýär atly gepleşiklerimiz köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp görülenleriň başyny türkmen görnüşleri 13-nji hepde atly fotosergimiz çekýär. Owganstana gelen sil onlar çadam öldürdi, ekin meydanlaryna bassy. Montenegral protestçiler hökümetiň işden çekilmegine çagyrýar. Almaty aeroportuna Aşgabatdan gelen goşlaryň döredýän bulanmazorlugy, Eýrany helakçylykly sil geldi. Owalar köpürleri ýekyp ýumurdy diýen atlan çap edilen wideolarymyz hem köp görülenleriň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp görülen edilen tesgir çeken makallalarymyzyň başyny Türkmenistanyň adatlygyň jurnalisti Amanmurat Bugaýew fazygaly ýagdaýda wepat boldy. Hojasy bar belki goluna degmez. Häkimetler üç arka talaplaryny täze derejelere çykarýar diýen atlan çap edilen makalalar çekýär. Hormatly dinleýijiler, sizi hem adatlygyň bolýan temalaryna goşulyp öz pikirleriňizi ýazmaga, galdyrmaga çagyrýar. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, Kepdäniň jemini Kepdäniň soňky wakalary barada habarlar bilen dowam etdirýär. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 4 aprelde Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisini geçirip, İçeri işler ministri İskender Mülikow ýene bir gezek soňky duýduruş we käýinç eglan etdi. Türkmen döwlet habar gullugy bu käýinçiň ýol hadisalary sebäpli berilendigini habar berýär. Bu käýinç adatlygyň Türkmenistanyna bolýan emma resmi metodda aýdylmaýan ýol hadisalary hakynda ýylyna beren maglumatlarynyň ýygyanyna gawat geldi. Bu arada kardeşim Sehra Gulam Nebi'nin taýýarlan maglumatyndan bir bölegi bilelikde dinläliň. Prezident Berdimuhammedow penşenme günü Döwlet Howpsuzlyk Geňeşini geçirdi. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugynyň maglumatyna görä, onuň dowamında harby we hukuk goraýjy edaralaryň soňky 3 aýda bitiren işleriniň jemlerine garaldy. Mejlisiň dowamında prezident ýolawçy gatnatmak boýunça ulug hyzmatlaryny ýerine ýetirmäge ygtyýary bolmady. Käbir sürjüleriň ýol hereketiniň düzgünlüğini gödök bozup, ulug hadisalarynyň helakçylykly ýagdaýlaryň döremegine sebäp bolýanlarynyň bardygyny belledi diýip döwlet mediýasy habar berýär. Döwlet başçysyny bu İçeri işler ministri İskender Mülikowyň alyp barýan işlerine düýpli näýilelik bildirip, oňa bir käýinç eglan etdi. Resmi metbuat ýol berilen kemçilikleri gysga wagtyň içinde düzeltmek boýunça ministre soňky gezek duýduruş berilendigini aýdýar. Berdimuhammedow mundan odolda bir näçe gezek Mülikowy resmi derejede käýäpdi. Ýöne prezidentiň eglan eden bu saparky bir käýinçi Azatlyk radiosynyň öz baýry jurnalistini, ýazyjy we şahyr Amanmurat Bugaýew ilhalar insan Amanmurat agany pajaly ýol hadisasyndan ýitirmeginiň ýygyanyna gawat geldi. Amanmurat aganyň ýurt içinden Azatlyk radiosyna ýetiren iň soňky maglumaty hem Aşgabat Türkmenbaşy ýolunyň ugrunda adam ýitkilerini getiren ýol hadisasy barada bolupdy. Ol 2 aprelde Aşgabat Türkmenbaşy magistral ýolunyň 392-405 kilometr aralygynda 4 adamyň ölümine, 10 adamyň agyr ýagdaýda yaralanmagyna getiren ýol helakçylyk hadisasy barada habar beripdi. Bu habaryň ertesi günü 3 aprelde Amanmurat
aganyň özü iş tawşyrygy bilen Balkan welaýatyna eden saparyndan dolanyp takside Aşgabatda gelýärkä ýol üstünde pajygaly ýagdaýda wepat boldy. Amanmurat aganyň aradan çykmagy türkmenler üçin uly ýitgidir diýip Azatlygyň bir okyjysy özüniň gynanç hatynda ýazýar. Amanmurat aga Türkmenistan ýaly iň bir ýapyk ýurtdan hem halka hyzmat edip boljakdygyny hemmelere suwud etdi. Muny Türkmenistanyň häzirki we geljekki ýaş nesillerine juda gymmatly görelde hasaplaýaryn diýip beýleki bir okyjy ýazdy. Hakykaty aýdýan adamlar gün-günden azalýar diýip başga bir okyjy gynanjyny beýan etdi. Men Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň türkmen gullugynyň Azatlyk radiosynyň habarçysy Amanmurat Bugaýewiň iş üstünde mahaly pajygaly ýagdaýda aradan çykandygy derarly onuň maşgalasyna we kärdeşlerine gynanjymy bildirýärin diýip 3 aprelde Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň metbuat azatlygy boýunça wekili Harlem Desir çykyş etdi. Azatlyk radiosynyň redaksiýasyna gynanç hatlarynyň gelip gowuşmagy dowam edýär. Olarda merhuma iman baýlygy, maşgala agdalaryna çuňur gynanç bildirilýär. Ýa-da galanlara uzak ömür dileg edilýär. İçeri işler ministri İskender Mulikow betbagçylykly ýol hadisalary bilen baglykda käýinç beren Berdimuhammedow mundan ozalda oňa bir näçe gezek käýinç ýa-da bir käýinç yglan edipdi. 4 aprelde geçirilen döwlet howpsuzlyk geňeşinde oňa soňky duýduruş berildi. Ýöne Berdimuhammedow 2018-nji ýylyň 27 aprelinde de oňa soňky duýduruş beripdi. Mulikow 2018-nji ýylyň ýanwar aýynda da başga bir kemçilik bilen baglykda soňky duýduruş berilipdi. Soňky yglan edilen käýinç Mulikowyň alan 11-nji bir käýinçi çen bilen aýdylanda 3-nji soňky duýduruşy bolýar. Ol 2009-njy ýylyň maýynda 34 ýaşynda içeri işler ministri wezipesine bellenipdi. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hepdäniň zemini görnükli türkmen şahyry, halifa jurnalist Amanmurat Bugaýew bilen geçen ýyl geçirilen söhbetleriň biri bilen dowam etdirýär. Amanmurat aga Saparmurat Näwit döwrüne döredilen we parlamentden hem ýokarda goýulan halk maslahaty 2008-nji ýylda ýatyrylanyna Türkmenistanyny iň begenen intellektuallaryň biri bolupdy. Elbetde, soňal bu guramanyň gaýtadan dikeldilmegine hem iň gynananlaryň biri boldy. Ma'lum bolşýaly prezident Gurbanuly Berdimuhammedow öz ýatyran halk maslahatyny 2017-nji ýylyň 10-njy oktýabryna Ýaşullar maslahatynyň soňky mejlisinde dikeltdi. Şondan soň Azatlyk radiosu Amanmurat Bugaýewden bu halk maslahatynyň gaýdyp gelmeginiň näme aňladýanlygyny sorady. Azatlygyň arhiwinden alynan söhbetdeşligiň gysgalylan görnüşini bilelikde diňläliň. Amanmurat, pikiriňizi aýtsaňyz, eýsem halk maslahaty näme? Niýazow şeýle uramany döretmek näme üçin gerek boldy? Yoksan odaly bilen gep baş hökmünde bir hakykati aýdasym geldi. Türkmenistan garaşdyrlygyny yglan edenden soňra käbir zatlar bizde durmuşa täzel hökmünde ornaşdyryldy. Ýöne olar hiç birim täzelik däldi. Meselen bizde häzir bunu çellem ullanýan eri Türkmenistan ata watanym diýen sözler bilen başlanýan milli kasam diýänimiz soňa mysal. Milli kasam aslında bizim kasamymyz der. Ol mundan 2800 ýyl çemes olur. Mufaýylaryň Ýerusalim'e eden kasamynyň biraz üýtgedilen terjimesi Niyaz Döröjülük intelligensiyasi bilen 90-njy ýyllaryň başynda Manyşda geçirilen Arak şeraply gurrundaşlykda menne bir teklip bar, biz milli kasam kabul etmeli. Häzirki milli kasam diýänimizi başly waratly diline getirdi. Soňra ol paraşlanyp kabul edildi. Men bir aslında Talmuddaky kasam, eger men sözüme kimdir birine seherşik bar bolsa Talmud okap çykdym. Inni halk maslahaty diýänimiz hakda. Diýen Türkmenistan dolandyrýanlaryň kanun çykarjylaryň tapan täzeligi del. Halk maslahaty diýänimiz aslında Libiýa Cumhuriýetine 40 ýyl başçylyk eden Muammar Kaddafi'nin tapan zady. Rusça terjimesi Zelёnaya kniga diýip adlandyrylan bu kitap türkmençe gök kitap diýip terjime edildi. Halk maslahatda edil milli kasam ýary boldy. Niyaz ýygnaklaryň birine Kaddafi'nin adyny tutmazdan goýa özüniň hödürleýän täzelik hökmüne halk maslahaty hakkında pikirleri bulanmyzdyr edip köpçülüge getirildi. İýärem halk öňkü ýaşullar maslahaty, halk maslahaty öwrülip bol halkyň jemgyýetiň boýnuna dakylly. Amanmurat, eýsem bu halkyň boýnuna dakylan maslahat, ýagny halk maslahaty
Näme berdi Türkmen jemgyýetine? Bu näme bolup geldi? Näme netijesi boldy? Biz bu arada bir açyk aýdylýan zat ýok, hatda ýatyrlanyna da aýdylmady. Siz şu maslahat barada özüňiz nähil netijeler çykardyňyz? Türkmenistan'da döröden halk maslahat diýilenne olary bilen meniň ýadyma kadymy Rim rewayetindäki ekrançylyň hudaýy Saturn ýadyma düşýär. Kadim Grek rewayetlerinde Saturn'un ady Kronos diýip büýtgedilýär. Ýöne Saturn'um Kronos'um özüniň ornuny eýlemeginden gorkup özüniň çağalaryny ýýän eken. Ine halk maslahaty diýänmizem, Niyazın başlyk edýän halk maslahaty diýänmizem Saturn'un hereketlerini nokot gaýtalady. Niyaz halk maslahatyny özüne garşydaş saýarlaryny ýok etmegi, siyasi sahnadan düşürmegi guralyna urdy. Biýerde 2002-nji ýylyň 25-nji noýabryna Niyazın janyna kast edildi diýilen waka bilen baglanlykda hasam aýdyň äşgär boldy. Noýabr wakalary diýilýäniniň ýitdirek geçirilen halk maslahatyna çykyş edenleriň tas ählisi 25-nji noýabr wakalaryna gatnaşçylary ölüm jazasyny berilmegini talap edip çykyş etdiler. Bir halk maslahatynyň özüniň kabul eden kararyna garşy çykyş etdigidi. Sebebi noýabr wakalarynyň 2 ýyl ozal halk maslahaty Türkmenistanyň ölüm jazasynyň ýatyrylýanlygy hakyna ýürüýte kanun karar kabul edipdi. Ruhiyet koşgunyň öňünde Türkmenistanyň ölüm jazasy ýatyrly diýilen ýazgy ýazylan mermer daşam oturdurupdy. Her näse damak girseler de halk maslahatynyň şol ýygynyşyna gatnaşdylar. Öňkü karary kanun bolup bilmediler. Ýöne oňa derek noýabr wakalaryna gatnaşçylaryň belli bir bölegini ömürlük türme tutukluk jazasyny berdirdiler. Biýemki ýurdun Jenaýat kodeksiniň gödek bozulmagy, sebäbi Türkmenistanyň Jenaýat kodeksinde ömürlük tutukluk diýilen madda ýokdy. En ýokary jenaýat çäresi 25 ýyllyk türme tutuklukdy. 2000-nji ýylyň 25-nji noýabr wakalarynyň soňra Niyaz ähli irtiýary dolulugyny halk maslahatyna berdi. Ýurdun baş kanuny konstitusiýa ýene gaýry 10-njy 15-nji derejeli zady urildi. 2003-2006 ýyllar aralygynda Niyaz kellesine gelennet bir aralyş ýyllary boldy. Täze guman edilenler 2000-nji ýylyň noýabryna dahil edilip türme basyldy. Türme basylma hiç ýyly bahana da tapylmady. 285 döwlet işgäri, ýani 1985-den 2002-nji ýylyň noýabryny aralygynda welaýetlerden ministriň ornmasary hemde onuň uly wezife çekilenler 2003-nji ýylyň 3-nji ýanwaryna çelli paýtahtdaky mal mülküni döwlet eýetçiligine tapşyryp öz gelen yerine kıssalı göçülmeli edildi. Niyaz şeýle netijelerini oň arkasynda halk maslahat durdyna şol göç gitme mezur edilenleriň käbirine 5 ýyl, käbirine 10 ýyl Aşgabatda gedelenje toýa ýagy gelmegem gadagan edildi. Amanrat bagyşla sözüň öleýin. Indi şu Sapar Murat Niyaz özüni arkada gedinen, direk edinen halk maslahatyndan hem soňa waka gorkupdyr, hem soň ýol başçylaryndan şüphelenip olar ýok edipdir diýen maglumatlar amma. Şu ýagdaý barada sizde nähil anyk maglumat bar? Mysal üçin Recep Sapar ýa-da Onjuk Musaýew bilen baglykdy. Anyk mysal ýoksan näçe diýsen many adyny dile getirdim men Recep Sapar hemde Onjuk Musaýew hakynda bilýärlerim aýdyn. Diýdim zorluň surwaşyna çykan kalbyna waswaslyk keseli ornaşan Niyaz hiç kim ayamadı. Bizmeynin Halif abiýanyň ozalky ýöneköy injineri, soňra Niyaz'ın gollugy bilen minister, vice-premier, halk maslahatynyň başlygynyň birinji ornmasary wezifelerini eýlen Recep Saparov'da Ravun öz alışdan soğuk geçip bilmedi. Ol Niyaz'ın aradan çıkmağına sağlı aygalanına halk maslahatynyň yol başçylarynyň käbiri bilen Niyaz'ın karşısına dillus koymak kıynansıgını guman edilip türmeye basıldı. Ondan beri 10 ýyl geçti. Recep Saparov'un ykbaly ýyl günede onun doğumlaryna da entek belli değil. Ya da Niyaz we yaranjaklyk etmeň baş nüfusyna simboluna öwrilen Onjuk Musaýew, Nähirwan, Gahrman, Beýik Serdar Niyaz aradan çykandan soňra halk maslahatynyň başlygynyň
birinji orunmasary Demokratik Partiýanyň siyasi gegesiniň ýani siyasi soветiniň birinji sekretary wezifelerinden boşadylyp Balkan welaýatynyň Kazanjyk Kädir bereket etrawyna sürgün edildi. Şeýle hallar näse diýsen bar. Amanrat indi şu tejribelerden soň şoň bilen birlikde de Berdimuhammedow şu maslahaty ýatyrandan soň indiden soň halk maslahatynyň täzeden dikeldilmegi näme anaňdy? Bir ýerde siz näme görýäňiz? Berdimuhammedow başda niýazçylygy ýuwaş-ýuwaşdan ýok edici, reformaçy bolup görünmek isleýän ýaly görünýär diýip synçylar aýdýarlar. Indi bu Berdimuhammedowyň niýazçylyga dolanyp gelýändigini aňladýarmy? Men öz çen sakmam şeýle niýazy diňe dolanyp gelmek belli eýsem şol käbir zatlar kanunçylyk esasyna hereket edýän kanunlar esasyna kabul etmek mümkinçiligi ýok bolmaly häzir Türkmenistanda. Şol üçin halk maslahaty ýaly ýöle öz başyna döredilýän bir ummata sığmaýan guramaň üstülerim şol zatlar meselem parlamentin kabul eden ýa-da beýleki ýerlerde tasdiklanan kanunlar halkara kanunlaryna gabat gelmeýän zatlary amal etmek üçin bir Kur'an hükmünde bir täzeden dikeldilýän bolmaly. Bolmasa halk maslahaty bilen bagly hiç bir adamda alayta bir ýagşyny ýamany seljerýän adamda oňa ýakymly duýgu galmady. Halk şondan diýenme begen özünden şo begen zeminni 10 ýyldan soňra ýene de halk maslahaty bolup adamlaryň gerdenine eýinine düşdi. Hormatly dinleyijiler, siz Halipa jurnalist Amanmurat Bugaýew bilen 2018-nji ýylyň sentýabryna geçirilen söhbetdeşligiň gysgaldylan görnüşini dinlediňiz. Gepler Azatlyk radiosi. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň jemini owgan nepderimiz bilen dowam etdirýäris. Kawulla kawarçymyz Şaýmerdan Ulumrad Owganstanly türkmenleriň sil basmalary, derýa joşmalary bilen bagly çekýän kynçylyklar bilen gadyklanyp, Murgap derýasynyň ýakasynda ýaşaýan Gudratulla Ilmurat bilen söhbetdeş boldy. Gudratulla Ilmurat Demirgazyk Günbatar Owganstanyň Badygyz welaýatynyň Balamurgap etrawynyň Marçak sebitinde ýaşaýar. 55 ýaşyndaky Gudratulla Ilmurat ekrançylyk we obahojalyk işleri bilen meşgullanýar. Ýöne onuň barja ýerini Murgap derýasy opturup alypdyr. Gudratulla ýersiz galypdyr. Biz Türkmenistanyň serhet ýakasynda ýaşaýarys. Türkmenistan Murgap derýasynyň Owganstan tarapynam berkitip berse diýip Gudratulla Ilmurat umyt bildirdi. Biz Türkmenistan bilen serhatdaş bolup otyrys. Ýerlerimizi şu derýa opurup aňyry geçirýär. Şoň üçin hem Türkmenistanyň haýyş etýär. Biziň oňaryp berse derýanyň garalaryny opurduran ýerlerini. Hemişe de kömek edip bu minnetdar Türkmenistanyň hem ýene şu derýamyza da kömek etseler. Murgap derýasy Owganstandan göz başalýar. Murgap derýasynyň suwy Türkmenistana tarap akýar. Marçakda ýaşaýan halklaryň ýerleriniň belli bölegini Murgap derýasynyň opturup alandygyny Gudratulla Ilmurat aýtdy. Öz topraklarynyň Türkmenistana tarap geçendigini ol belledi. Murgap derýasy. Biz bilen şu iki owgan ortasyndan akyp gitdi. Bilen ýerlerimizin köpüsini şu Türkmenistana garşy geçirdi. Başyryp yer bardy. Manyň bir diwalyň çiýa yer galdy gutarap olmady. O oturýar, silýär her ýyl ýagralary aňry oturup geçirýär. Awganistanda dartylly ýagdaý dowam edýär. Şo sebäpden Murgap derýasynyň Awganistan tarap kynaryny hökümet berkitip bilmeýär. Türkmenistan bolsa Murgap derýasynyň o tarap kynaryny berkitýär. Şo sebäpden Murgap derýasynyň akymy bizleriň ýerlerimiziň üstüne gönükýär diýip Gudratulla Ilmurat aýdýar. Ýa-da bizim hökümetimiň uruş o derýa ýetişikligini edip bilen ýok. Azı Türkmenistanyň haýyş etýär şonu ölçeti ýaly bizinkine berkitip oňaryp berse kömek etseler. Öz tarapyny daşylyk ýaly demir ýaly oňarýarlar şonu. Gudratulla Ilmurat Marçak sebitiniň aşaky obasynda ýaşaýar. Aşakda yerleşen obalaryň ýerlerini Murgap derýasy hasam weýran edipdir. Biziň obamyzyň golanynda bir taryhy gala bar. Murgap derýasy şol galanyň düýbüne gelip direndi diýip Gudratulla Ilmurat gurrun berdi. Intes obasyndan bolýar. Marçak ýa şakowa diýýärler. Şarkat köp adam ýerler giden. Şu üç obaň deminden gala bar. Tarihi kadimi gala şoň götüne geliberdi. Gudratulla Ilmurat'ın yeri galmandır. Ol indi günlükçilik edip kazanmaga mecbur bolupdyr. Başka yer yok, mana soňra ýa günlükçilik işlersem ýa aýlykçylyk işlersem ötede ýerim ýok, ýarym berseler ýa.
Owa Türkmenistan kinany berkidip berse bir yerimiz belli Türkmenistan'dan Zoqranisi ve Afganistan belli sonda bir yerimiz ya şu taýdan berýän tartyp berseler. Marçak sebtiniň ýaşaýjylary hem Türkmenistandan bosa-bosluk edip bäri Awganystana geçipdirler. Margap derýasynyň iki tarap kynarynda da türkmen obalary bar. Aňyrda ýaşaýan garindaşlarymyzyň edýän toýlarynyň sesleri bize gelip dur diýip Gudratulla Elmirat ma'lum etdi. Emma Gudratulla Elmirat we Marçak sebtiniň böleki ýaşaýjylary öz gowum garindaşlary bilen gatnaşyp bilmeýärler. Hawa bir garanis aňyr kowa bile der kowan aydym sarlarnyň sesi gelip dur toýlarynyň. Hawa ýakyn mana o çetin serekden rap berýän maşina minip duran adamlar görnüp durda. Hawa sar gowasyndan sonra. Aşo os döwri bolşewikler gelen döwri ýasy geçen 4-12 geçen 2 aňyrda galan. Ýöne bir ýola özüniň Türkmenistana baryp görendigini Gudratulla Elmirat bildirdi. Garyndaşym. Men pasportlarym gidip şu taýda garyndaşlar bar ekeni gördük. Mihmançylygy iýdik. Garyndaşlarym şu tahta wazar şu tanlykaçy şortalarda eken bayrak. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen hepdäniň jeminiň nowatdaky sanynyň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.